Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu aleýkum ildeşler. Geçen gezek Firawunyň üç diregi bar diýipdik. Halky kontrolda saklamak üçin halkyň belli bir bölegi ynanmaly. Onuň üçin Firawun jadygöýleri ulanýar. Ýagny propagandistler, illýuzionistler. Ikinjisi ylymly adamlar. Bizde ýok diýdik. Bizde hemme pudaklarda kadr ýetmezçiligi. Ol adam bar bar bolsa-da, şol ýerde dolandyrmak mehanizmi bozulan, akyl taýdan menejment ýok. Ondan şonuň üçin bizde hemme pudaklarda krizis. Üçünjisi goşun diýdik. Bizde onda-da diňe bizde polisiýa bilen Milli howpsuzlyk gullugy bar. Indi Kurany Kerimde köp mysal getirilen. Firawun nähili pikir edýär, hereket edýär. Şonda Kurany Kerimde aýdylan gorkuzmak, ezmek, öldürmek, töhmet atmak. Ondan ýene usuly halky aýyrmak, toparlaýyn toparlaýyn bölmek we erkekleri gyrarys, gyz çagalary galdyrarys diýip ýazylan Kurany Kerimde. Indi nähili kontrol edip bolýar, nähili erkekleri gyryp bolýar ýa aýallary şo gyzlary galdyrarys diýende-de aýallary seksualnyý rabstwo diýilýär. Şo manysy şol gyrnak hökmünde. Bu taryhdan bir mysal, şol Hytaýda on dokuzynjy asyrda kolonializm döwründe Britaniýa Hytaýy dyza çökürmek üçin neşe serişdesini ýaýradýar. Bikanun her hili ýollar bilen neşe serişdesini ýaýradýar we gysga döwürde Hytaýyň halky narkoman bolýar, on, 20 prosendi. Netijede şol halkda, Hytaýyň halkynda erk galmaýar, wyždan-da galmaýar, güýç-kuwwadam galmaýar. Ony, onuň garşysyna göreşmek üçin Hytaý imperatory uruşyny yglan edýär. Ýöne eýýäm giç. Şol 5000 sany Britaniýanyň esgerine garşy durup bilmeýär we ýeň uruşlarda ýeňilýär. Opiumny waýna diýende üç gezek bolýar, Hytaý ýeňilýär. Şeýdip Britaniýa Hytaýy kontrola alýar. Şol usulda bölekleýin şol SSR döwründe ulanylýar. Arak satylýar. Adamlar şol arak içip, haram keýp edip, göwün wagtyny geçirýärler. Syýasat bilen gyzyklanmaýarlar. Biziň goşa dyrnak Altyn asyr döwründe-de haram harambaşy harambaşy Žadan ýa Oçertsow ýa Hramowyň teklibi boýunça, pikiri boýunça ýa öz pikiri boýunça şoly ulandy, ulandy. Neşe serişdesi Türkmenistanda ýaýrap, Afganistanyň derejesine ýetdi. Türkmen halkynda ne erk galdy, wyždan galdy, güýç-kuwwat. Gyzlary-da, gyzlary-da satdy. Türkiýe, Arabystana gyrnak hökmünde. Onnoň, onnoň bu Haramguly döwründe bu hilegär oýun etmän aç-açan edýär. Onuň ýegenleri her hili şol polisiýa bolsun ýa başga bolsun adamlary urup öldürip gyzlary äkidip zorlap gün görýär gününi geçirýärler. Onnoň haram harambaşy döwründe harambaşy döwründe şol halky bölmek üçin ilk-ä şo rus dilinde gürleýän adamlary ikinji sortly adam etdi. Soňra muňa kim ýalakanyny ýalaka edýän adamlary olara peşgeş beren boldy. Her hili serpaý beren boldy. Bu Haramguly döwründe bu her hili şol tohum tijine degişli adamlar tohum tijine degişli adamlar wyşşy sort diýip aýyrdy. Bahar bahardan kaka aralykda birinji sort diýip wyşşy sort diýýär, birinji sort diýýär. Galanlaram ikinji, üçünji sort diýip adam aýyrýar. Şol Ine şeýle Firawun hereket edýär, pikir edýär. Galanynam özüňiz okarsyňyz diýip umyt edýän. Kurany Kerimde köp sürelerde getirilen mysallar, sözleri. Indi biz nähili garşy garşylyk görkezmeli? Biz birligimizi görkezmeli. Hemmämiz bile bolmaly we Firawunyň garşysyna göreşmeli. Bolmasa şol bizi Firawun öz halkyny gyrmakdan-da gaýtmaýar. Ýa Allah bize kömek et, bizi birikdir, işimizi ýeňilletdir. Ämin.